Hormatly dinleyijiler, biz häzir Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň Hytaý meseleleri boýunça belermeni Reed Standish'in türkmen lideriniň Pekine manaşyryan döwlet sapary we türkmen Hytaý gatnaşyklary barada syňneşdirýäris. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow Hytaý bilen energiýa gatnaşyklaryny puwtalandyrmak we öz ýurdunyň ykdysady mümkinçiliklerini ösdürmek umydy bilen 5-nji ýanwarda 2 günlük döwlet sapary bilen Pekine geldi. Sapar barada kän bir jikmejiklik mälim edilmedi. Ýöne bu sapar Berdimuhammedowyň 2022-nji ýylyň martyna geçirilen gödäwçilikli saýlawlarda Kakasy Gurbanyň ornuny geçeli bäri prezident hökmüni Hytaýa manaşyryan ilkinji resmi sapar bolup durýar. Hytaýyň döwlet mediýasy Berdimuhammedowyň Hytaý lideri Xi Jinping bilen duşuşykdygyny we iki tarapyň wekiliýetleriniň Awganystan we Pekiniň guşak ýol infrastruktura taslamasy ýaly dürli meseleleri ara alyp maslahatlaşykdyklaryny habar berdi. Ýöne türkmen lideriniň saparynyň dowamyny energiýa gatnaşyklaryna, hususan Hytaýa TV gaz geçirjileri bilen bagly meselelere esasy üns gönükdiriljegi meňdäýär. Türkmenistan gaz gorlarynyň göwrümi boýunça dünýäde 4-nji orunda gelýär. We Hytaý bu Merkezi Aziýa ýurdunyň daşary siýasatyna, şeýle-de onuň ykdysady kuwatyny ösdürmekde möhüm rol oýnaýar. Hytaýa garaşlylygyň barha güýçlenýäni Türkmenistanyň Pekin bilen söwda gatnaşyklaryna görmek bolýar. 10 milliard dollara barabar bolan ýyllyk iki taraply söwdanyň agramly bölegini türkmen eksportları esasan TV gaz eksportları emele getirýär. Söwda gatnaşyklarynyň depkini mundan beýlek ýokarlanjagy meňdäýär. Ýyllyk söwda dolanşygy 2022-nji ýylda 53 götürüm töwereg ýokarlandy. Aşgabat türkmen gazyny Merkezi Aziýanyň üstü bilen Hytaýa daşajak goşmaça gaz geçirji babatda Hytaý goldagyny isleýär. Ýöne analitikler Pekin bilen gepleşiklerde hususan Türkmenistanyň çenini aşan inflasiýa, garyplygyň derejesiniň ýokarlanmagy we ady koptulugynyň ýitileşmegi ýaly agyr ykdysady krizise garşy görüşi dowam etdirmegi bilen Berdimuhammedowyň göçümleriniň çäklidigini duýdurýarlar. Iki ýurdun energiýa gatnaşyklarynyň töweregindäki detalaryň ençemesi bulanyp galýar. Ýöne türkmen tarapynyň öz gümürtük maliýe ýagdaýlaryny donuklaşdyrmak maksady bilen Pekin bilen arada kulalaşyklaryň şertlerini güýçlendirmek isleýän bolmagy mümkin diýip analitikler aýdýar. Biz Hytaý bilen gaz şertnamalarynyň şertlerini, möhletini ýa-da bahasyny bilmeýäris. Türkmenistan üçin umyt Hytaý bilen dowamlılıgy gazanmak we gazyň durnukly akyp durmagyny üpçün etmek. Diýip Glasgow Uniwersitetiniň Ewraziýany öwreniş boýunça professory Luka Ancheski Azat Ýewropa Azatlyk radiosyna gurrun berdi. Berdimuhammedow bilen soňky sapar sentýabrda Şanhaý hyzmatdaşlyk guramasynyň Özbegistana geçen sammitiniň çäklerini duşuşdy. Bu sapar Hytaý lideriniň 2020-nji ýylda COVID-19 pandemiýasy başlanaly bäri amala aşyran ilkinji daşary ýurt sapary boldy. Bu sapar Pekiniň Merkezi Aziýa berýän ünsüniň nyşany boldy. Pekin bilen gatnaşyklary giňeltmek we puwtalandyrmak türkmen lider üçin möhüm ähmiýete eýe bolup durýar diýip analitikler aýdýarlar. Sowet Soýuzynyň dargamagynyň soň Türkmenistanyň daşary siýasatynyň özünni emele getiren Russiýa bilen energiýa gatnaşyklarynyň dartgynlaşyp soňra 2000-nji ýyllaryň ortalaryna hassa yaramadlaşmagy bilen Aşgabat bazarlara çykmakda Rus gaz geçirjilerine garaşlylygy deňaňramlaşdyrmagy umyt edip Pekine tarap öwrüldi. Bu 2009-njy ýylda Hytaý Merkezi Aziýa gaz geçirjisiniň açylmagy bilen aýgytly pursata ýetdi. Gaz geçirji iki ýurdun arasyna gatnaşyklary ösdürdi we Hytaý bir döwür Türkmenistanyň ýeketäk gaz alyjysy boldy. Ancheski bu ýagdaýyň Aşgabatyň häzirki kynçylyklaryna şert türeden öwrüm nokady bolanyny aýdýar. Türkmenistanyň girdijileriniň agramly bölegini TV gaz eksportları emele getirýär. Ýurt bazar bahalarynyň üýtgäp durmagy we gaz geçirjini gurmak üçin Hytaýdan alan bergisini gaz girdijileriniň öwedine ýygyna tölemek bilen başagaý boldy. Mesele Türkmenistanyň köp halkara hyzmatdaşynyň bolmalygydyr. Ýöne rejimiň hasaplamalary başgaça bolup durýar. Milli wekiller autokratik we kleptokratik ulgama gödäwçilik edýän dar halkadaky elita gatlyk tarapyndan kesgitlenilýär we Hytaý ýaly ýeki hyzmatdaşa bil baglamaklyk şonda da olaryň öz maksatlaryny eýermeklerine ýol berýär. Diýip Ancheski aýtdy. Ýöne şonu da Türkmenistan Hytaý bazaryna garaşlylygy azaltmak üçin finanşyklar etdi. Hytaý ýurdun iň esasy energiýa müşterisi bolmagyna galýan mahaly Russiýa soňky ýyllarda gaýtadan türkmen gazyny satyn almaga başlady. Berdimuhammedow Kakasynyň ornuny geçeli bäri Aşgabat Kreml bilen hem gatnaşyklary ýygjamlaşdyrdy. Türkmen lider özüniň ikinji daşary ýurt saparyny Moskwa amala aşyryp Rus prezidenti Vladimir Putin bilen duşuşdy. Serdar Berdimuhammedowyň häkimet başyna geçeli bäri Russiýa bilen gatnaşyklary ileri tutýanlygy aýdyndyr. Bu olaryň täze ýollar açmak we öz hyzmatdaşlaryny diversifikasiýalaşdyrmak gabatda edýän finanşyklaryny gorkadýar. Diýip Londonyň Royal United Services Institutunyň hem de Singapurdaky
Rajaratnama adyna halkara gatnaşyklar öwreniş mektebiniň uly ilmi işgäri Rafaello Pantucci Azat Ýewropa Azatlyk radiosu bilen söhbetdeşlikde aýtdy. Ýene şonu da analitiklere görä Hytaýa öz tebii gazyny eksport edýän Russiýanyň Aşgabatyň Pekine garaşlylygyny deňagramlaşdyrmak babatyna berip biljek ýardymlarynyň çäklidigini aýdýarlar. Hytaý 2021-nji ýylda Türkmenistanyň galkynyş gaz känine täze guýlara maýa goýdy. Şeýle-de Aşgabat Pekiniň has köp türkmen gazynyň Hytaý bazarlaryna iýerilmegini üpçün edip biljek gazy geçirji ulgamlaryny giňeltmek işlerini çaltlandyrmagyna umyt baglaýar. Hytaýa çekilen häzirki gaz geçirji ulgamy A, B we C liniýasy diýilip bilinýän 3 paralel gaz geçirjiden düzülýär. Bu gaz geçirjiler Türkmenistanyň, Özbegistanyň we Gazagystanyň üstü bilen Hytaýa barýar. Bu gaz geçirjiler arkaly daşalýan gazyň 80 götürüm töweregi Türkmenistanyň gazy bolup durýar. Berdimuhammedow inni ulgamyň täze böleginiň D şahasynyň durmuşa geçirilmegini isleýär. 4-nji şaha başga ugur bilen çekiler. Ol Özbegistanyň, Täjikistanyň we Gyrgyzstanyň üstünden geçip Hytaýa barar. Ýöne bu geçirjiniň gurulşy tas 10 ýyl töweregi wagt bäri logistika, tehnologiýa we syýasy päsgelçilikler sebäpli ýa-da testirilýär. Ýöne şonu da Aşgabat täze gaz geçirjiniň işe girilmegine höwet bildirýär. Sebäbi täze geçirji Merkez Aziýa Hytaý gaz ulgamynyň kuwwatyny goşmaça 30 milliard kub metr töweregi artdyrar. Şeýlelikde ulgamyň umumy kuwwaty ýyllyk 85 milliard kub metr tebii gazy iýermäge ukyply bolar. Bu bolsa nagt ýetmeçiligini nejir çekýän Türkmenistan üçin goşmaça girdeji bolar. Pekin bu taslama açyk goldaw bildirdi. Hytaýyň Milli Neft Gaz Korporasiýasynyň taslamanyň gurulşygyny maliýeleşdirjekdigi habar berilýär. Ýöne Hytaý gaz geçirjiniň işe girilmegine howlukmaýar. Häzirki bar bolan gaz geçirjilerde henizde türkmen gazynyň eksportyna ýer bar. Pekiniň dünýäde başga da tebii gaz öpçünçleri bar. Russiýa hem Hytaýa geçirji arkaly gaz berýär. Awstraliýa Hytaý üçin suwuklandyrylan gazyň iň esasy eksportçysy bolup durýar. Analitiklere görä bu deňagramsyzlyk has amatly bahadan gaz satmaga umtylýan we geljekki gaz geçirjileriň gurulşynyň tiz tamamlanmagyny isleýän Türkmenistana ujuýpdy täsir güýjüni berýär. Hytaý şonu da bar bolan kynçylyklara garamazdan Aşgabat üçin özüne çekiji hyzmatdaş bolmagyny galýar diýip Ançeski sözüniň üstüne ýetirýär. Garaşlylygyň şeýle derejesi daşardan her edýän synçylar üçin haýran galyjy bolup biler. Ýöne bu Türkmenistanyň daşary syýasatynyň elitany häkimiýet başynda saklamakdan ibaratdygy baradaky pikiri doly kwap gelýär. Olary halkary işlere gatyr gatışmadan gazanyp boljak belli mukdarda energetika girdejiler derur. Bu ýagdaý bolsa Hytaý esasy ur hökmüni saklap galýar. Diýip Ançeski aýtdy. Hormatly dinleýijiler, biz size Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň Hytaý meseleleri boýunça bilermeni Reed Standish'in türkmen lideriniň Pekine münasıran döwlet sapary we türkmen Hytaý gatnaşyklary barada synneşdirdik.